بسم الله الرحمن الرحيم. Bugünki bahsimiz insan mähriban bolmak, şefakatly bolmak, rahimdilli bolmak Allahnyň mahlukatlary barada. Çi insan bolsun, çi haywan bolsun, çi öz hamzabanyň bolsun ya başga zaban, insanyň ýüreginde şefakat we hamdertlik zamaniki Allahnyň mahluguna bolsa, Allah subhanahu wa taala insana hem rahmet ediyor. Çynançy Abdullah ibn Amr aýtýarlar, Peygamberimiz aleyhisselam aýtdy diýär, Allahnyň mahlukatlaryna rahmet ediýän insanlara Allah Teala rahmet ediýär. Ýerdäki mahlukata rahmetseň, asmandaky zat saňa rahmeder diýär. Insan zamaniki ýüreginde rahimlik bar, mehribanlyk bar, şefakat bar, dilsuzlyk bar, onda Allah subhanahu wa taala bul bendesine dilsuzlyk eder. Allah tebarek we taala bul bendesine mehribanlyk eder, bul bendesine şefakat Allah subhanahu wa taala eder. Hemçinan Peygamberimiz aleyhisselam ýene bir hadis mübarekesi bar. Zamanda bir fahişe ayal bar ekeni. Fahişe ayal zamaniki gidip oturuyor bir yerden. Bir guýynyň gapdalynda bir küjük ki susuzlukdan ýanky guýynyň daşyna çykan nemlere dilini basyp mükemmel şul halak boljak bolan halatynda ýatyr eken. Bul ayal ayagyndaky ayakkabını çykarýar da ýalygyna daňyp guýynyň içinden suw çykarýar. Ayakkabynda. Suw çykarýar da ýanky ite içirip ite garnyny doýurýar. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýtýar ki, şul aýalyň eden mehribanlygy, eden şefakaty Allahnyň mahlugyna, şonuň üçin Allah subhanahu wa taala bul aýalyň tamam günalaryny geçdi. Aýalyň tamamy hatalaryny geçip, bu aýal az jümle jennetilerden boldy. Näme üçin? Allahnyň mahlugyna rahmetdi. Bir küjügi ki susap, derhal ölmeklikde te şonu nicat berdi. Anende bir insan ki eger Allah'ın mahlukatlarına rahmetse Allah subhanahu ve teala bu insana rahmet diyor. İnsan ki rahimli del, insan ki zalim, insan ki yüreğinde zerreçe şefakat bolmasa Allah da buna şefakat etmer ekeni. Hemçinan yine bir hadisi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan nakletiyorlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün gidip oturdular. Alında bir düye çıktı. Düýäni gördü ki arryklykdan hatta gapyrgalarla garny gapyşan ekeni. Şunça arryklapdyr, şunça zaif diýä. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýtdylar: "Ittaqullaha fi hazihil bahaim." Allahdan korkun bul haywanatlar barada diýdi. Bizaban bular. Aýdy bilmeý öz derdine gamyny. Allahdan xawf edin bular barada. Salym tarikada meniň, salym tarikada dubara goýup garnyny doýuruň diýdi. Yani minen pillan hem sazlap men garnyny doýurup men we acıkmazdan awal bayat goýda onuň garnyny doýur diýip Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam hatta haywanat barada rahimlete şul gepi aýdantylar. Yine bir hadis mübarekesinde geliyor. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýtýar: Ana ve kafilul yetimi fil cenneti hakaza. Aýtýar ki men bilen yetime kefalet etýän insan cennette hakaza diýende. Hakaza ortaky barmak bilen işare sabbaban görkezenti de ortasyny açandy. Yani men bilen yetimi kefalet edip, yetime garaşýan, yetimin agzyna garaşýan insan cennette bir ýerde bolmaly diýip Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdandylar. Manasy näme bolýar? İnsan mehriban yetime garaşýar. İnsan ýüreginde rahim ba yetime garaşýar. Eger ne yetime insan garaşmıyor. Yetime insan şefakat etmiyor. Yetime insan iterince diyor. Yetime insan muhabbet etmiyor. Zamanı ki yetim bile muhabbet etse onda Peygamberimiz aytdy ki kıyamet gününde ol insan menin yanımda bolmaly diýip bödip aýtdylar. Hemçinan Abu Hureyre radıyallahu teala anhu aýtýar. Peygamber aleyhisselam aýtdy diyor. Es-sa'i alal armalati vel masakin kal mujahidi fi sabilillah. Peygamberimiz aýtdy, biwa aýallardan habar alýan insan, biwa aýallardan habar alýan insan we hemçinan miskin u garib u fakirin halatyndan habar alýan insan, kişinde biran zat barmy ýokmy? Güni närakam ötýär, awladyna iýdirip bilýärmi, bilen ýokmy? Ana bir rakam zatlar habar alyp ýörýän, misli ki Allahnyň ýolunda jihad etýän mujahid şekilli bolýar. Allanyň ýolundaky mujahid kança sogapda bolýar. Ana şonuňky şekilli bul ynsan biwe aýallardan, miskin u garypdan eger habar gizlik etse, Allah subhanahu we taala mujahidiň sogabyny muňa nesip etýär. Ýa bolsa, Awil kaimil leýle saimin nahar. Ýa bir ynsan ki gündiz roza, gijesin ybadat bile oturýar, ana onuň sogabyny Allah tebarek we taala bul ynsana nesip etýär. Hemçinan Hazreti Abu Zer razyýallahu taala anhu aýtýarlar, Inni sababtu rajulan fa'aýartuhu bi ummihi. Abu Zer aýtýar, mende bir gulam bardy diýýär, gaharym getirdi. Soň munuň inesine täne berdim diýýär. Çünki inesem kenizdi diýýär. Inesine täne berdim. Soň diýýär, Pygamberimiz aleýhissalam eşidip dur eken, aýtdy ki, Eý Abu Zer diýdi, A'aýartuhu bi ummihi? Aýa sen bir ynsany inesine sen täne berip, ýaňky izzet-u-abroýuny dökdüňmi? Soň Abu Zer aýtýar ki, Ýa Resulullah diýdim diýýär, bul meniň gaharymy getirýär, şonuň üçin agzymdan çykyp gitdi diýip aýtdym diýýär. Pygamberimiz aleýhissalam aýtdy ki, Hälem sizlerde jahiliýetiň ysy bar. Jahiliýetiň ysy bar. Bahatyr ki ynsan musalman bolandan soň, kelimegü bolandan soň hemmesi birader bolýar. Gulam bolsun, mawla bolsun, ýetim bolsun, baýy bolsun, nämeýki bolsun, bular indi bir-birine dogan boldy, musalman boldy. Pygamberimiz aleýhissalam aýtýar, Iýen zadyňdan iýdirersiňizler, ýetimiňizi hatda, geýen zadyňyzdan geýdirersiňizler we agyr iş üstüne buýurmarsyňyzlar. Eger agyr iş buýursaň edibilmese özüň kömek edersiň ýa buýurmaýarsyň diýip, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtdylar. Ana bul hadys mübarekeden malum boldy, bir ynsanda gulam bar, ýa keniz bar, ýa bir ynsan ýetim tutup goýan işigine, ana indi şol ýetime, gulame, kenize özünden agyr işem buýurmaly däl. Eger buýran pillaň baryp bakyşmaly, özüň näme iýseň şoňa-da şony iýdirmeli ekeni. Ýetimedem ana şol gazandan iýdirmeli. Ýetime galan-gaçanyny iýdirmeli däl. Ýa mesalan, muzdura galan-gaçanyny iýdirmeli däl, muny Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam mena eden. Hemçinan ýene bir hadys mübareke gelýär. Hazret Abdullah ibn Omar aýtýar, Pygamberimiziň ýanyna bir adam gelip aýtdy ki, Ýa Resulallah, kem a'fu anil hadimi. Men diýdi, öz hadymy günüň içinde kança depe afu edeýin diýdi, Pygamberimizden sorapdy. Resul aleýhissalatu wessalam aýtdy, 70 mertebe. 70 mertebe bir günüň içinde sen ýetimiňi afu edersiň diýdi. Soň bil ýene sorady, Ýa Resulallah, kança depe afu edeýin diýdi. Pygamberimiz aleýhissalam ýene tekrarlady, 70 mertebe günüň içinde geçersiň diýdi, garaň. Ýagny, bir adam seniň ýetimiň muzduryň bolsa, seniň gaharyňy getirse, haşmyňy getirse, 70 mertebe eger getirse, şu 70 mertebe afu etmeli ekeni. Häli bir depede ýa iki depede muny işden çykaryp goýbermek, muny biizzet etmek, ýa muny abrusyny dökmek, bu musulmanlykdan däl, ummaty Muhammediň adaty däl ekeni. Hemçinin, Hezret Abdullah ibn Omar aýtýarlar, Pygamberimiz aleýhissalam aýtdy diýýär, U'tul ejire ejrehu qabla en yejiffe arakuhu. Sizler diýýär, merdikaryň merdikaryň muzduny beriň, puluny beriň, kabla zinki der gurysa diýýär. Näme mana? Ynsan birini işletdi öýüne getirip, merdikar tutdy. Ol hyzmat etdi biçäre, jan-u dil seň işiňi anjam berdi. Ana indi işiňi anjam berenden soň, baýat aýdyşan puluňy bermek gerek. Aýdyşan puluňy kema haku eline tutdurarsyň, pişedeňki dergisse, pişedeňki ýadawlygy çyksa. Hä, eger birini getirip işletdiň, işledenden soň bolsa, indi pul aljak bolup aýtýarsyň, eý, erte bazar gel agaý. Äý şul mäş bişsin entek soň bereris, birinji bişsin soň bereris, ana bul soň bereris gürrüň, ýaňky muzdur biçäräň ýüregini düwdüň. Muzdur biçäre hoşa hoş bolup seň hyzmatyňy edente, seniň mehnetiňi tartante, ana indi Pygamberimiz aleýhissalam aýtdy, der gurymanka baýat onuň muzduny bermeli bolýar. Näme üçin? Bul az jümleý şefakat hesap bolýar. Hemçinan ýene bir hadysda gelýär. Pygamberimiz aleýhissalam aýtýar, La ýahillu li muslimin an ýurawwi'a musliman. Bir musulmana jaiz däl başga bir musulmany gorkuzmaklyk. Bir musulmana jaiz däl başgany gorkuzmaklyk. Hatda muny şeriatda beter men eden. Näme diýip? Meselem, biran adamyň takany kalbysy bolýar. Biran adamyň fyşary bar. Indi sen ony gorkuzsaň, ýa mesalan, bir ýerde gizlenip durup gorkuz, ýa üstüne tüfeň düýräp gorkuz, ýa her tarykda iki bolsun, bul şeriat islamda jaýyz däl ekeni, şefakatdan däl ekeni. Hulasa, netije-i gürrüň bu gün näme? Ynsan eger ýüreginde rahm bolsa, ýüreginde şefakat bolsa, onda Allah tebarek we teala bu ynsana rahm eder. Eger ýok ýürekde rahm ýok, şefakat ýok, onda Allah subhanahu we teala hem rahm u şefakat bendesine etmiýor. Allah tebarek we teala her biriklerimiziň kalbymyza mehr u muhabbet, şefakat u mehribanlygy ata etsin. Subhan rabbike rabbil izzeti amma ýasifun. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الأليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.